Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü gysgaçyk çykyşym şol Ukrainadaky okap beren student ýaşlarymyz bar, ýa işe gelip şo taýda Ukrainada ene ýurtdan çykyp bilmän galarlar bar da ýygyna gaýdy bilmän. Indi şolar köpläş Polşa gelýärler ilkinji nowbatda. Onsoň Polşadanam bir topary şol diýra gitjegin bilmän Buharestde giderler bar, Rumyniýa ýa Türkiýe giderler bar. Şol ýalňyş. Şoň üçin biz aýtdyk da ine Polşadan islenlik otla minip ine Berline gidýän otla minip ine Berline gelseňiz, gelen ýeriňizde Berliniň merkezi demirýol stansiýasy ýa wagzaly diýip aýdylym. Haýsy size tanıştyrdy bolsa şo wagzala gelip düşeňizde anha seredin nira barmaly. Ine otly gelip durdy. Şondan soňra siz barýaňyz, düşýäňiz ine şu eskalator bilen size bak düşeňizde ine strelka görkezip dur. Ine Ukrainadan gelen ýanky bosgullar nira ýöremeli, nira uğramaly, nira barmaly. Oşo taýda perronna da ýanky egni ýörüte aranjy we eşikli emeler kömekçiler vardır, volontiýerler. Eger dil bilýän bolsaňyz, ola bilen görüleşiň bilmeýänem bolsaňyz, eliňiz bilen bir düşünürip aýdyp berersiňiz Ukrainadan geldik diýip, ola gön size kömek ederler. Onsoň ana seredin ana barlan ýerine adamlar şo taýda stollar bar, şo taýda ýazga alýarlar kim nerden geldi. Onsoň şo taýda olary uğra diýerler, kamp diýerler, camping kamp ýa bir ýygnalyň punkt bar adamlaryň üýtünmeli ýeri. Ondan şo taýdan uğra diýerler kim nerede ýaşamaly bolsa. Ýöne wagzarly hana görüp dursunuz ene seredin, şol gelen adamdan bir çaý suwuna da seredilýär. Ýanky gigiýene ýeme diýersen gigiýene esbaplar bar, ýanky diş şotkasy, diş pastasy ýa ýene bir zat zenanyň ullanýan zatlar garap, egin eşik jorap, şolar ýaly ýeňil ýelpaýzatlarym bar, şol wagzarly gelen ýanky bosgullary ýerine berilýär. Onun şo taýdan awtobusly, kimin ýere akitmeli bolsa, akidýärler şo taýda ýerleşdirýärler. Dokumentlerini de barlaýarlar. Ondan siz aýdýaňyz, biz ine okuwçy ine şeýle geldik. Ine Germaniýa, ine haçan ýygymyza Ukraina gaýtjagymyz näme belli. Ýöne biz Türkmenistana ýa Türkiýe hiç döwlete geçmekçiden şu döwletde häzirlikçe mümkin bolýarsa galmakçy Ukrainada ýene de okuwymy dowam etdirmekçi. Ýöne şoňa şöyle biz ine Germaniýa Federativ Respublikasyna ýaşamakçy, okumakçy, mümkin kadar iş tapsagam işlemekçi diýip aýtsaňyz, ene onu sizinki dogry maglumat hökmüne kabul ediler. Alada etmeň hiç zady şo ýerde baraňyzda size ýatak jaýy mowut berilýär, ýejek içjek iýmitlerinize mowut öpçün edilýär, okuwuňyzam taparlar ugrun, eger dil bilmeýän bolsaňyz şo öňkü okan dilinizde dowam etmeli bolmy. Ýöne esasy zat Germaniýada iş bar, iş ýerleri bar, gatqow aýlyk güllügün töleýär. Şo kabul edýän tarap diňe Germaniýada islenlik döwlet, Ýewrosaýyzyň döwleti. Eger özüňize göre laýyk iş tapsaňyz işlemäge ursat berýär. O garaşyp oturmaly däl, öňkü kanunlaryň talap edişi boýunça dil öwren, ilki soň kär öwren, ondan soňra şu taýda oturumyň bolmaly, ondan soňra sen iş tapmaly diýilen zat ýok indi. Şu mahal gelen adamlar kär boýunça iş tapyp bilse ýa islenlik işi başarjak bolsa, onu iş gözläp we işläp biler. Ine bilen ullukan üstünlüğiniz bor. Ewropa geldiňiz, hökmen okan ýaşlar, okuwyňyz dowam etdirin. Her döwletiň öz kada kanuny bardyr, konstitusiýasy bardyr. Şolary öwrenin, durmuşyny öwrenin, jemgyýetiň nähili adamlar bilen öňe barýarlygyny, adamlaryň nähili ýaşaýanlygyny görüň hemme zady. Soňra özüňizde tejribe bor. Nesip bolsa täze Türkmenistany guramyzda ine siziň şu tejribeleňiz ýurdumyzyň içinde gerek bor. Ine men size şonu aýdaýyn. Bolýar onu watandaşlar ine adres, ine şu suraty ýanyňyza alyňdy, video rolygy ine Berline tarap gönü bary beriň. Çekinmäň, utanmaň size garşy.